Salam hormatly vatandaşlar. Şu gün 2023-nji ýylyň 20-nji oktýabry hepdeniňem çarşamba günü. Hoş geldiňiz Türkmenistanyň demokratik opozisiýasynyň kanallaryna. Sizin bilişiňiz ýaly, 5 ýylyň ozal Amerika Birleşik Ştatlarynyň prezidenti Joe Biden öz taryh çykyşyny etdi. Bu çykyş dünýä tertibini ütgemesine getirir. Ine Joe Biden öz çykyşynda demokratiýa, diktatura garşy dünýä meçhuryny görüşýär diýdi. Joe Biden öz çykyşynda Amerika halkyna ýüzlendi. Men gysgaçyk çykyşynyň manysyny size düşündireyim. Ine Joe Biden 7-nji oktýabrda Hamasyň atakasy barada gurrun berdi we onuň netijelerini çykardy. Soň bolsa öz halkyna ýüzlendi. Haçan da 20-nji asyrda ilkinji jahyn uruşy bolanda Amerikanyň halky beýle halklar bilen biri bütün dünýäni uly zulüm bolan faşizmden halas etdi. Her bir Amerika grajdany bu uruşyň agyrlygyny öz maşgalasy bilen duýdy. Amerikanyň bar ykdysadyety, industriýasy ikinji jahyn uruşy üçin ýaraglar, maşinlar, buğdoy, metal, enjamlar, ady harytlary muht goşun hökmüni berdi. Hatda 100 binlerçe Amerikan grajdanlary ikinji jahyn uruşuna gatnaşyp gahrymanlar ýaly wepat boldular. Häzirem edil ikinji jahyn uruşynyň başlamaka wagty ýaly wagt emeli geldi. Putin Ukraina 20 aýdan bäri çolup adamlary öldürýär. Şol bir wagtyň özünde Putin Ukrainanyň öz döwletlik hukugynyň hiç wagt bolmandygy we indiden beýlek azat döwletlik hukuk bolmaly däldigini Putin belläkleşdi. Egerde Amerika Birleşik Ştatlary we Ýewropa Birleşigi Ukraina edýän kömegini durust bolar, onda Ukraina döwleti ýaşamak üçin bir hepde galar diýip Putin belledi. Ine şonu Joe Biden aýtdy. Joe Biden ýene şeýle diýdi. Näme üçin Amerika halkyna Ukraina we Izraýlyň ýeňişleri gaty wajyp mesele. Terroristler we diktatorlar öz eden jinaýatynyň bakatyny tölemeli. Egerde diktatorlar jinaýat eden işiniň jezasyny çekmeseler, onda diktatorlar bu dünýäni mundan beýlek agyr betbaşçylyga getirirler diýip belläkleşdi. Egerde biz diktatorçylyk zulmy durulmasak, onda diktatorlyň edýän jezalarynyň bahasy diňe galar durur diýdi. Şonuň üçin biz diktatorlaryň häkimetleri basyp almak isteklerini doldurulmaly. Bir kanun falsifikasiýa edýän adamlar ýa-ni şonu gözüňde tutdy da Gurbanuly, Putin ýaly adamlary. Ýadyňyzda bolsa, hormatly vatandaşlar, men öňkü gepleşigimde size Ýewropa Assambleýasynyň karar barda sizi ýa-ni habardar etdim. Ine şol kararyna Ýewropa Birleşiginiň kararyna şeýle bir karar aldylar. Putin eger 2024-nji ýylda saýlansa, şonu legitimli prezident diýip hasap etmeliler we şonuň bilen hiç yer gepleşik geçirmeliler diýip ýa-ni Ýewropa Birleşigi karar çykardy. Ine şol kararyň esasyna Putin 24-nji ýylda ýene-de falsifikasiýa edip o Russiýa hökümeti basyp alsa, ine şonu ýa-ni şonuň bilen hiç yer aradan saklamalylar, şonu hasap etmeliler diýip öňünden ne karar çykardy. Ine häzirem Biden bütün dünýäde 3 tane zulüm birleşdirdi. Iranyň zulümi, Hamasyň zulümini we Putiniň zulümini. Putin diýerlerinde Putiniň arkasynda duran diktatorlaryň Gurbanuly, Tokayev we Merkez Aziýanyň diktatorlary badyr şoň üçin. Ine şoň üçin Joe Biden belläkleşdi, biz şunu jogap berämeli we şunu bilen meseleni guturmaly. Ine Joe Biden Iran, Hamas ve Rossiya bul bir zulüm diýip belledi. Şol 3den bir zulüm diýip belledi. Döwletler agbyr bolar. Döwletler agbyr bolar ýaly bütün dünýäde durnukluk bolar ýaly. Dünýä bazalary durnukly işler ýaly. Dünýäde işçilik bolmaz ýaly. Innowasion tehnologiýalar öser ýaly. Uruşlar bolmaz ýaly. Ýagdaýlar dürüdülse, hemmeler bir ýaly şu pursatdan peýdalanyp peýdasyny görüp bilerler diýip belläkleşdi. Amerikanyň liderçiligi bütün dünýäni durnuk saklak gelýär. Biz öz hoklugymyzy gorap durmaly. Bizim gymmatlyklygymyzy goramaly. Biz risk almaly. Biz Ukrainany ýeke goýup bilemzok. Biz Izraýlyň
İsrail'e arkamızı öwüp bilemiz ok diýip bellek geçdi. Hormatly vatandaşlar, gelin men size çıkışyň bir bölegini ýa-ni size görkezeýin. Ol ors dilinde terjimesi var. Ýöne şonuna da gyzykly çıkış boldy, gaty wajyp çıkış. Şul bütün gelecekde dünýäň ýa guruluşlaryny, dünýäň ýa-ni her regionuň, her ýeriň dünýädäki döwletleriň düzgünlerini ütküdýän çıkış boldy. Gelin şuna bir ses geçirin. Невинных палестинцев, которые хотят жить в мире, лишь бы им предоставлена такая возможность. 20 месяцев войны, которую ведет Украина, мы являемся свидетелями этого. Народ, который страдает, ужасно страдает с начала агрессии Путина. Мы говорим о массовых захоронениях, о пытках, о насилии, изнасиловании, о тысячах украинских детей, которые были похищены у родителей и перевезены в Россию. Это вызывает возмущение. Хамас и Путин — это разные угрозы, но есть нечто общее. И те, и другие хотят полностью уничтожить демократию. Хамас поставил себе целью уничтожить государство Израиль и уничтожить еврейский народ. Хамас не выражает интересы палестинского народа, использует палестинцев в качестве живого щита. И палестинские семьи страдают из-за этого. В то же время Путин считает, что Украина никогда не имела права на государственность и не имеет это права сейчас. Буквально 2 недели назад он заявил, что если Соединенные Штаты и союзники прекратят помощь Украине, то Украине останется 1 неделя на жизнь. Хочется спросить, почему это имеет такое значение для американцев? Я хотел поговорить с вами. Нужно сделать все, чтобы Израиль, Украина добились успеха в этой борьбе. Террористы должны заплатить высокую цену. Если диктаторы не платят за свои преступления, это приводит к еще большим разрушениям. Стоимость для американцев, для всего мира только повышается в результате этого. Мы должны прекратить это, положить конец этому ненасытному аппетиту, желанию обладать властью. Нужно напомнить, он напомнил Польше еще раз, Путин, что земли были подарены России в свое время. Эстония, Латвия, Литва, так называемые российские балтийские провинции, как он считает. Это наши союзники. 75 лет благодаря НАТО в Европе существовал мир. И если Путин нанесет удар, нападет на наших союзников по НАТО, мы сделаем все для того, чтобы защитить их. Мы сделаем то, к чему мы не стремимся. Я хочу подчеркнуть, мы не хотим, чтобы американские войска сражались с Россией, в России или против России. Мы знаем, что наши союзники, чтобы наши конкуренты, это еще более важно, следили за нашей реакцией и в Украине. А если мы предоставим Украину самой себе, то все агрессоры по всему миру почувствуют, что у них развязаны руки. Это может распространиться на другие части земного шара, на Ближнем Востоке, в Тихоокеанском регионе, особенно на Ближнем Востоке. Иран поддерживает Россию в Украине и поддерживает, с другой стороны, Хамас. Мы должны продолжить привлекать его к ответственности за это. Соединенные Штаты в регионе делают все для того, чтобы на Ближнем Востоке было более стабильное будущее, чтобы страны были соединены между собой, чтобы можно было реализовать инновационные проекты, такие как в Катаре, в других странах, те, которые я объявил в этом году, чтобы рынки более предсказуемы, чтобы были рабочие места, чтобы не было войны. Из этого могут извлечь пользу как народы Ближнего Востока, так и мы. Американское лидерство удерживает мир в состоянии стабильности. Мы должны обеспечить свою безопасность. Наши ценности важны не только для нас. Мы не можем рисковать этим. Мы не можем оставить Украину, не можем повернуться спиной к Израилю. Вот почему завтра я направляю в Конгресс срочную бюджетную заявку.
Мы должны выделить финансовые средства для поддержки наших важнейших партнеров, включая Израиль и Украина. Это важнейшие инвестиции, которые в течение будущих поколений принесет свои дивиденды американцам. Таким образом, мы построим мир, который будет более процветающим, более стабильным для наших детей и внуков. В Израиле мы должны сделать все возможное, чтобы у него было все необходимое для защиты своего населения. Пакет, который я направляю в Конгресс, беспрецедентен по своей значимости для израильской безопасности. Мы повторяем, что мы решительно настроены на то, чтобы обеспечить эту помощь. Мы сделаем все, чтобы железный купол продолжал защищать Израиль с воздуха. Мы сделаем все, чтобы враждебные стороны в этом регионе понимали нашу политику. Мы предотвратим распространение конфликта. В то же время вчера мы говорили о необходимости действовать в рамках законности, соблюдать основные законы, и помнить о гражданском населении. Населению газы, необходима вода, продукты. Мы провели переговоры с Египтом и договорились о том, что первая отгрузка гуманитарной помощи в Газу палестинцам будет направлена немедленно. Они будут направлены не в адрес Хамас. Мы сделаем все для того, чтобы гуманитарная помощь достигла палестин. Hormatly vatandaşlar, yine yalnızca siz yankı Joe Biden'ın çıkışının bir bölümünü size yankı dinlettim. Yine şu doğal çıkışını siz internette görüp bilirsiniz. Şundan 5 bundan boldy. Şu doğal çıkışını gatgıdıklı seyredin. Bize de vacip şoň çıkışı. Şu yerde häzir bellek geçti Joe Biden. Bu zatlar diktatorlara karşı görüş bizim baklı durmuşumuz için ve bizim parağı durmuşum için dünyanın parahatçılığı, dünyanın yankı durnukluğu katı vacip bizim çağlarımız için deyip ait geçti. Şu sözleri men Gurbanguly'a da yetirecek bolýan Türkmenistan'ı basıp alan zulüm diktator Kezzap Gurbanguly Berdimuhamedov. Bizim arkamızda Biden'ın dur size karşı. Siz diktator Putin'in arkasındaki gillenip gören, dünyada gillenip gören diktator. Siz Türkmen halkına bir güne mümkinçilik dürütüp bilmediniz, öz saýdawlaryny, öz seslerini verip, öz saýlajak adamny saýlap, ösüp, öňe giderýäli döwlete mümkinçilik bermediniz. Siz bizim döwletimizi oğul ikiňiz basyp alyp, falsifikasiýa edip, hemme öz dogan anlaşmalarını hökümete goýup, hökümeti basyp aldyňyz. Size 3 tane hökümetin ýokarsına bir edara çıkarıp, guruma açıp, yani halk maslahat deyip, onun ýolbaşyny özüňiz bellediniz, aşağıdanam oğluňuz sizi milli lider edip belläp, ýürüýte karar, konstitusiýon karar çıkarıp, sizi prezident wezipelerini yani size geçirdi. Aşağıda da özü 3 tane hekimeti yani kontrollukda saklapdy. Sizin oğluňuz. Yani şu görnüşdäki, şu formadaky döwlet ol respublika ya konstitusiýon döwlet däl. Siz konstitusiýany gödök bolýanňyzda bizim hemme haklarymyzy ogurlap, bizim geljeğimizi, bizim yani ykballarymyzy ogurlap bizi agyr güne sallaňyz. Hatda bizim çağlarymyzy, hatda bizim geljekdäki akdyklarymyzy, Türkmen halkyny agyr ýagdaýa sallaňyz. Siz zulüm, biz sizi tutsak edip jenaýat çekmeli. Gatçalt ýagdaýda. Yine hormatly vatandaşlar, şu videonun esas manysy Joe Biden'ın beren esas mesajy Gurbanguly Berdimuhamedowa da digişli. Arda Türkmenistana sanksiýa berdiler. Deutsche Bank Türkmenistan'ın hemme korşotlaryny yapdy. Yine Putin'e kömek edýäňiz, Türkmenistan'ın adam haklaryny bozýaňyz ve beýlik artdyr üçin ýa-ki korşotlar yapyp sanksiýa berdi Türkmenistan'a. Eýýän. Birinci signal. İýdinden mide ılgadyp daat edip ýa-ki aşşak bolup hökümet başgaý bolup ýör. Bu zatlar siz bilmersiňiz. Bu zatlar ýa-ki hökümet halkyndan gizläp, ýa-ki ýerine ýetirjek hökümet halkyndan gizläp hemme zatlary edip ýördi. Betbagçylyklar Türkmenistanyň üstüne gelýär
Biz onu götürýär, halk bolup ýöne şu betbaşçylyga getirýän adamlar, ýa-ni iki kelleli prezident we onuň ýanyna ýallaklar Türkmenistany aglyna salýar. Biz şunu aýyrmasak bizde hiç wagt başy durmuş bolmaz. Ya biz şunu ýallak bolmaly, şunu ýalap durmaly, ýa-da başgaça biz ýa-ni bahtsız, haksyz adam bolmaly. Ine men şoň üçin sizi her wagt çagyrýan. Adamlar bolly edil kim olur? Bu golleýan ama ýokdur kalsak. Emheme de polisan waýenler biziň tarapymyza geçer. Şuradan bütün dünya bidar, hatta Joe Biden bidar. Bir halk kalsa adalatly üçin şo golleýär. Biziň tek galk göremdik. Şoň üçin tek bizde uly bir golly görnen. Biz galsak der golly bolar. Vatandaşlar, ine siziň bilişiňiz ýaly 2006-njy ýyldan bäri Türkmenistany bir kanun ýagdaýda basyp alan Gurwany Berdimuhammedow donandyryp gelýär. Gurwany kezzap biziň konstitusiýamyzda günne gödök bolýar. Gurwany Berdimuhammedow prezidentlik wezipetinden giden o. Bütün dünýäni we Türkmen halkyny ağlamy üçin biziň saýlaw seslerimizi ogurlap, öz oğluna prezident ýa-ni wezipetini padarka berdi. Öz ýaly A harpyna şermenine Serdar Berdimuhammedow Türkmenistany kagaz ýaly maskaralýar. Baran ýerine Türkmenistany östürmen dine öz halkyna gadagançylyklary giýirip gezip ýör. Türkiýe barýa gadagançylyk giýýär. Ýa-ni samita Gırgızstana barýa, Gazakstana barýa ýylar döwletleriň arasyndaky ýa-ni argatnaşyklary östürip, döwletleri östürmek diýse, bu bolsa gelin terrorçylyga garşy görüşelim. Ine meni we hakymy işden aýjak bolýarlar. Ine şu ýaly opozisiýa давайте ýa-ni terrorçylyk bol çekelim. Terrorçylyga garşy argatnaşyklary ýa-ni berkidişdirlerin aramyzda. Ine bizde bir zat bolsa gelin ýetip bize kömek edin. Biz neutral döwlet bolsa da biz halkdan gorkýar, halk biziň düşmanymyz diýip şu ýerde şu ýaly ýa-ni şertnamalar bol çekýär. Bu bir maskaraçylyk. Ine Serdar Berdimuhammedow samitleri barsa ýygynyň kagaza ylgap barýarda şu ýerde gepleşikler geçirýär. Ola A harpyna şermenine orta çykarlygy ýok. Gürlä bilen oklar dedin ok. Onu tekst okan üçin kagaza gahrman adını berýär. Indi gahrman adam gülkünç adetdiler şu iki tane kezzap. Şu baran ýerini, ýa-ni baran ýeri ellen zady ýa çürýä ýa maskara bolýar. Näme gerek bede bu ýaly adam? Galaly şolary aýraly açyk saýlawly geçirilip kim tutsa şolsun. Ýöne halkyň tarapyndan saýlanan adam bolsun. Eger erwet bolsa derre onu ýa-ni prosesde çalşar. Şol ahiri Türkmen halky üçin giýje unidini işläp göreşen adam bolmasa biz ýöne aýryrdyrys. Referendum usulen, konstitusiýa usulen aýryrdyrys. Biz ahir taparys. 4 milyon halkymyz bar. Hükmany bir diýmedim diýene 1000 adam bar, şuraya bir halka münasip, halk üçin bütün ömrüni orta goýan adamlar bardyr. Saýlarsa arkyň ýaşar, hemmeleri gowuluk bor. Inanyň isleýän wagty gidersiň, gelersiň, seni ýa-ni dipmisiyalar gorar, o ýerde ýürüp targowy jaýlar açylar, ýa-ni targowy jaýlar sen biznes etsen san goly bererler. Bütün Türkmenistan öser. Investisiýalar geler, bütün dünýä geler Türkmenistana. Häzir döwlet ýapyp öz halkyndan gorkup halkyndan ýapýar döwleti. İnternet ýapdyr. 32 ýyl näme gadanyny ikisi. Niyaz film Gurwan bile. Hiç tan. Konversasiýa şu güne çelliyor. Maskaraçylyk dämi? Maskaraçylyk. İnternet şu güne çelliyor. Maskaraçylyk. Şirketler ýapyp biz o Demokratik Koreýanydan ýetip barýar-da, buraya bolmadan. Şoň üçin ine şu samitler gatnap ýör Serdar ýygynyň kakasy gelip gepleşikler geçýär. İki bolup samitlere iki kelleli prezident ýaly gatnaşýarlar. Bu bir diplomatik döwlet meşgulüne maskaraçylyk. Öz adyna arkadag diýip dakan bir kezzap Türkmenistanyň baýlyklaryny mundan beter ogurlamana Yeke tak oğlundan çağırıp Türkmenistan bütün dünyada maskara iki bolup edýärler. Şu Gurwan bilen kezzap oğlu. Hormatly vatandaşlar. Diktatorlara karşı dünyada görüş gidýär. Bizim halk bolup öz diktatorymyzy ýok derýär görüşmeli.
Men Ahal, Mari, Levap, Daşoğuz, Balkan velayetlerinde yaşayacağını ýülenýän. Wagtynça mezbur ýagdaýda Türkmenistanyň daşyndaky watandaşlarymyza da ýülenýän 27 oktýabrda Türkmenistanyň garaşlyk gününi bir köçe çıkıp bayramımızı bellemeli. 27 oktýabr diktatyryň bayramy däl. 27 oktýabr Türkmen halkynyň, Türkmenistan döwletiniň bayramy. Türkmenistanyň ve Türkmen halkynyň garaşlyk bayramy bolýar. Biz şunu ýa hiç wagt unutmalylar. Muny biz halk bolup referendum geçirip ona arzaçylygyny bildirip 1991-nji ýylda 27 oktýabrda Türkmenistanyň ýokary mejlisi, ýokary geňeşi karar kabul etdi. Ony Gurban Berdimuhammedow bolup bilen ok, Emhemedow bolup bilen ok, ýa-ki polisem bolup bilen ok. Ol bizim bayramymyz kanun esasında. Bizim adamlarımız şu zatları düşünen ok, bayramın Türkmen halkına nähil wajypdygyny, ýa garaşlyk bayramy. Biz şu garaşlyk bayramymyzy özümiz jogapkärçilikli gorap durmasak, bizim garaşlygymyzdan bolmaz, garaşlyk bayramymyzdan bolmaz. Şoň üçin men size haýyş edýän 27 oktýabr saat 10-da bedenip çıkıp maşinli, eşek arabaly, eşekli, atly, velosipedli, ýöne goňşyň bilen, dostuň bilen, ýaryň bilen, donarynaşyň bilen köçe çıkıp bedenip bir surata, video düşürüp hem ýerde paýlaşyň. Öz donarynaşyňa da paýlaşyň, ine biz bayram belledik diýip. Onun için tutup Türkmenistan'a akıdıp basyan bolsalar, onu biz yara alıp şu kezzapları tutup cenayete çekmeli. Biz öz konstitusyon haklarımızı gorumaly. Ine şoň üçin men şu bayrama çağırýan dedi, görürs hökümet ve iki kelleli prezident öldür näil atlarya. Türkmen halkyna konstitusiýa hormat goýýarlarmy ýa-da konstitusiýa bolar üçin hiç zat Türkmen halk üçin halky bolar üçin hiç zat diýip bolar gezip ýörlermi? Biz şonu görürs. Ine gelin men size ofisial maglumatlary görkedeýin. Hormatly watandaşlar, ýa-da bir minut. Şol 27 sentýabr boýunça men size maglumatlary görkezek. Ýa bir minut. Ine. Hormatly watandaşlar, men size okap berýin. День независимости Туркменистана. Türkmenistan'ın garaşlyk gününe. 27 октябрда 27 октября 1991 года Верховный Совет Туркменской Советской Республики принял закон о независимости и основах государственного устройства Туркменистана. После распада СССР Туркменская Советская Республика стала одной из последних созданных республик на постсоветском пространстве, провозгласившей свой государственный суверенитет. Ine şuraya maglumat var. Häzir ofitsial Wikipedia'da ine Türkmenistan öz garaşlygyny ıglan etdi. Egerde biz tariha teretsek 26 sentýabrda Türkmenistan'a referendum geçdi. 1991 ýylyň 26 sentýabrda Türkmenistanda referendum geçdi. Şu referendumda halk bolup biz Türkmenistan'ın garaşlygyny goýulýar diýip 94% adam ses berdi. Ine şol referendumyň esasynda ertesi 27 oktýabr 1991 ýylda ýokary Sowet, ýa-ni ýokary mejlis, ýokary geňeş, Türkmenistanyň ýokary geňeşi karar kabul etdi. Türkmenistanyň garaşlygy güni, Türkmenistan garaşly döwlet, şu günden başlap biz Sowet Soýuzyna degişdiler, biz kommunistik ýa-ni döwletlere degişdiler, Moskwa degişdiler, biz garaşly. Ine şu garaşly güni 27 sentýabr, oktýabr. Şunu Gurban bolup Berdimuhammedow hatda şunu ogurlady. Ataly ogul şunu ogurlap 2018-nji ýylda men ýalňyşmasam Gurban karar çykarýar 27 oktýabr 27 sentýabr geçirmeli. Hiç şeýle many ýok geçirmeli. Ýürüte türkmenler öz garaşlygyny, öz döwletiniň, öz garaşlyk gününi ýadyndan çykartyn diýip men hemme datalary ütkedip men täze döwlet kurup bunyň täze döwletini men ogurlap paçalyk geçirin diýip gidýän ýolşur. Şoň üçin biz şoňa ýol bermejek bolsak 27 sentýabrda biz öňe çykmaly. Bizde başga rahat ýok.
Ine hormatly vatandaşlar, men size Wikipedia'da da görkezdim, şuryaly maglumatlar bar. Ine eger Türkmençe aýtsam 1991-nji ýylyň 26-njy oktýabrynda Türkmenistanyň garaşlygy boýunça referendum geçirildi. Türkmenistanyň garaşlyk demokratik döwlet hökmüne kanun çykarylmagy bilen ılalaşýaňyzmy ýa-da ılalaşaňyz diýip Türkmenistan SSR-niň raýatlarynyň 94% howu ılalaşýan we gowlaýan diýip karar berdi. Ertesi gün Respublikanyň ýokary geňeşiniň, ýagny Verховный Совет Türkmenistanyň döwlet guruluşynyň garaşlygy we esaslary barada konstitusiýa kanun kabul etdi. Konstitusiýa kanunu kabul etdi. Ine şol Türkmenistan häzirki ýaşap ýören Türkmenistan, häzirki pasport götürüp ýören döwletimiziň garaşlygy we bitegligi we ýeketäkleri Türkmenistan döwleti emelendi. 24-den 91-e çelli Türkmenska Sovet Sosyalistik Respublika bardy. Ine 91-nji ýylda Türkmenistan garaşly Sovet Soýuzundan ýa-da Rossiýadan garaşly döwlet döredi. Şu döwleti biz goramaly. Şu döwletiň, döredilen döwletiň günnäm goramaly. Konstitusiýasyndan, özünden, döwleden goramaly. Egerde biz watançy bolsak, egerde bize watan gerek bolsa. Ol iksan kezzap A harpyna çermenine bizim 27-nji oktýabrymyzda ogurlap, 27 sentýabr gününe geçirip bizim ýadymyzda galmady ýaly hakyky bizim garaşlygymyz, şol garaşlygymyzy ýanky ýitirip, 20 sentýabrda geçirip öz bayramlaryny bilýär. Türkmen halky bayram edilýän näler? Öz ýanky bayramyny geçirip, özlerini gutlap, özlerine medal berýär. Ine şu iki san kezagyň edýän iş. Hormatly vatandaşlar, 1991-nji 27 oktýabryndan bäri biz hiç kime degişler bizim öz döwletimiz Türkmenistan garşy döwlet diýip elan edildi, bizim öz döwletimiz döredi. İller döwlet almak üçin onlarça ýyllap töwüşýärler, görüşýärler. Biz bolsa Berdimuhammedowlara hatda bir ok atman ýurdumuzy padarka berdik. Biz ýurdumuzy ogurlamana, bizim birinji baýlyklarymyzy ogurlamana, soň haklarymyzy ogurlamana, indi ýurdumuzy ogurlamana mümkinçilik berýär. Ýadyňyzda bolsa ýalnızca Joe Biden bir zat diýdi. Günne biz zuluma garşy görüşmesek, diktatora garşy görüşmesek, bunyň jenaýatlarynyň bahasy ýöne minikli dotýar. Şeýle bir gün bolar, bizim sarp etjek energiýamyz, pullarymyz şoň jenaýat eden jezalaryny ýanky durdurmak bizim mümkinçiligimiz ýetme. Ine menim size şonu aýtjak bolýan. Egerde biz şolary durdurmasak, bizim haklarymyzy ogurladylar, baýlyklarymyzy ogurladylar, ykballarymyzy ogurladylar, maşgalalarymyzy bozdular, bizim geljegimizi ogurladylar, indi bizim watanymyzy ogurlaýarlar. Biz häzir şolary saklamasak, soň bir gün biz ýene 3-4 ýyldan görüşjek bolsak, eýýän biz görüşüp bilmez. Eýýän bular Türkmenistan döwletini paçalyk geçirdi, özüni paça berlerdi, biz görüşmäne hakymyzdan bolmaz. Şoň üçin 27-nji oktýabra men size ýeni bir duýdurýan film köçä çykyp bayramyňyzy bellemäne. Dünýäň bir kunjowuny bolsaňyz bolýar. Hökman ýanky videodan, surat edin, YouTube'a koyun, internete koyun, TikTok'a hem yerde çıkış edip aydın. 27. oktyabrda çıkışlarınız hemmesi bizim vatanımızın, bizim Türkmenin, Türkmenistan devletinin karşılığı bardı olsun. Haşt, ul haşt. Onunla biz yadımızdan çıkarmaz. Biz iyiydi gider, öz vatanımızı iyiydi arar. Men size inni yeni bir aday ayet geçecek bolyan, seyredip görsen Berdimuhammedowlar kim bular? Gurbanla Niyaz'ın elini oşap yören Niyaz'ın toparnak bir kezzap minister. Yuğdu öz kezzap toparı bilen basıp alan ve sonuna onları şahiyatçılar hükmünü yok eden Gurbanlı Berdimuhammedow. Men size inanmadan suratlar okuyorum. Gurbanlı Berdimuhammedow Niyaz'ın elinden oşuyadı. Önkü şu Niyaz toparının kezzabının birdiği. O Türkmen halkının içinden yankı kösönüp bir yal çıkan adam değil. Bütün ömrünü kezzapçılık edip yolu gelen yankı şu yolun başına gelen o.
Men size görkezeyim. Bir küçük video görkezeyim. Ine şu ýerde Gurbanly Berdimuhamedov bir ýygnakda bir topar adamyň öňünde bayramçylykda Niýazowyň elini oňşada ymtylýar şuňa. Niýazow muň üçin Hudaý. Ünsüýäriň häzirki günler indi Gurbanyň elini oňşar. Şol adam näil utanman öz elini adamlara oňşadýar. Näil utanman Niýazowyň elini oňşap, onsoň men garaşdy prezident diýip neme diýär. Ine şu ýerde de görüp durursunuz siz, ýanky Niýazowyň ýanky elini gujoklap, oňşajak bolup ýalap, Niýazow görünne Hudaýyny görünýärdi. Ýani bir gorkak jellat. Yine seyredip dursanız, bul soňky suratlary Niýazowyň ölmäke, soňky ýyllary. Ine şu ýerde üns berseňiz, hormatly watandaşlar, üns berseňiz, ine şu ýerde Nalog inspeksiýanyň başlygy öňki bul muny tanamok kimdigini, ine Ata Öwezow. Men ýalňyşmasam, şol ýokary tabiýatyň başlygy. Üns beriň. İkinci adam Türkmenistan'ın prezidenti Niýazow, BİKA'nın prezidenti ve ikinci Ata Öwezow. Ol Türkmenistan meclisiniň ýolbaşçy. Şol uşany okşuňerini şol kezda Gurbanly Berdimuhamedov Niýazowyň elini okşaýar. Ýani adamlar ine geň görüp durlar diýedim, buluň ýüllerine diýedim. Bular gaty geň görýär, üstüne gülüp durlar. Ine şol kezda özü boýunça hiç kim A harpyna şermenine özü ortada diýer, isyan niço ne представляет. Näme diýemken bir özgörşük etbiljek, innovasiýa etbiljek Türkmenistan'a revolutsion ýygyderli ötüşler etbiljek adam dagy däl. Bu bir kezzap. Pul ogurlayan kezzap. Özem Niýazowyň kezzap topuruny, Niýazow ýakynlaşan adamlar bolsa da azçyk ýanky ökdürekdi. Bu bolsa şu topuruny iň soňky adamyň biri. Ine Gurbanly Berdimuhamedov. Ine şu kezzapdan bolan täze kezzap munça da ýok. Serdar Berdimuhamedov. Ine olanlar bir video ýasadylar, şurýaly suratlar görkezip, ýanky podbork etdiler, şolary seyredin sedem lezet alın. Ine şu ýerde seyredin. Ýygnak gidip dur. Niýazow şunu gutlajak bolýan bu büýküp elini okşaýar. Ünsüýäriň. Hatda sag tarapdaky durun ýaşulan geň görýär şuňa. El okşamalygy üstürün Niýazowyň ýanky prezidentligine Gurbanly Berdimuhamedov Niýazowyň elini okşamakda şol ötüşleri edin wajyp adamyň biri. Ine şoň üçin daş döwründäki adamlara elini okşadýar, aýagyny okşadýar, elini ýaladýar, nimetini ýaladýar. Ine şoň üçin şol ýaladýar. Bu nimetmeli, tutsak etmeliler, Türkmen halkyny stroýa gorup, şoň ellerini okşatmaly, Türkmen halkyny. Ve el okşamakda dünýäň çempionu şu. Özem men ýalňyşmasam ýygnak gidip dur, ýygnakda böküp elini okşaýar. Şurýaly elini okşan adam diňe ol kompartiýanyň başlygy bardy. Ine şu ýerde diýedim. Ol 18 ýaşlyk ýaly, ýanky erkek oglanyr seyret bilmeýän, öz-özünden huşundan gidýän şurýaly täsirli elini okşajak bolup duran adam. Maskaraçylyk. Ine şu adam milli lider diýemez. Näme milli lider? El okşap ýören adam. O näme milli lider bolýar? Karar çykaryp muňa ogly, ýani şunu milli lider edip karar çykaryp, bu maskaraçylyk dälmi? Türkmen halkynda bolmy şol ýalatda? Ýok. Ine şulara diktatorlar diýilýär. Ine şu adam
el uşap gören adam öz idiotluğu bilen dünyada birinci yer aldy. Mesela ine hormatly vatandaşlar, men size Türkmenistana öz oğlunun tarapyndan karar çıkardıp öz kakasyny milli lider eden el uşap gören çempionu görkezim ýanja. Näil şol adam Niyazowyň hökümetinde el uşamokda ministr bolan Gurbanly Berdimuhammedow. Beýlik ministrler elini uşan näler? Ine Gurbanly Berdimuhammedow ýeke tek ministrlaryň arasynda Niyazowyň elini uşap ýören we Merkez Bankynyň başlygy bardy. Kandaý olam basyldy. Şolum basylmandy. Ýöne ýa-ni eller gow uşandan soň muny ýa-ni açyk çekdiler wagtyny. Basylmaly wagtam geldi Niyazow öldürdi. Ine şu ýaly kezap elini uşa ýetesem Niyazow öldürdi. 21 dekabrda 2006-njy ýylda. Ine şu ýaly kezaplygyň derejesine seredin. Näme şu milli lider diýip bolýar? Näme şuňa arkada diýip bolýar? Kimiň arkada şu? Näme şuňa arkada zamanyň ýa-ni arkada zaman diýip bolýar? Bu arkadaly alawaly oğluny näme alawaly oğul diýip bolýar? Bular bu kezaplar. Ine men şonu düşünjek boldum. İnternetde sağ bolsun, internetde hemme ýa-ni suwtnamalar durandyr. Ine inanmasaňyz, ine özüňiz ýagny internetde şu ýaly tap bilersiňiz. Berdimuhammedow Furuk Kunyazow çylyp diýseňiz, ine çykyp dur suratlary. Ine şu ýerde çykyp dur. Şu ýerde ine Gandaýmy hoşya ýalňyz aýtdym men. Ine şu ýerde Gurbanly hoşya çykyp dur. Ine şu ýerde bir surat bar. Ine hatda Gurbanlyň elini hoşyalar. Şu ýaly öz masalaçylygy dol suw diýen kezap. Başga neme ýok bunda. Hormatly vatandaşlar, biz öz çykyşymyza dowam edeli. Ine men size ýalňa görkezdim. Gurbanly milli lider kim? Ondan çıkan oğlu, onça da yok kimdigini görkezdim size. Ine şuly adam biz tutsak edip ayırmasak, bular bara hemme zat kezapçylyga ýatyryp, hemme zat gadançylyga ýatyryp bizim baxtymyzyň işini görýär. Bizim geljegimiziň işini görýär. Gördüler. Indi bizim çağajyklarymyzyň, ýaş olanlaryň, ýaş gyýlaryň biz olardan boljak geljeklerin işlerini görýär. Bular ýuwaş-ýuwaşdan paçalyk geçýär. Men öňüm aýtdym size. Şonuň üçin 27 oktýabr bizim hakyky garşylyk günümiz, biz şonu bellemeli. Hiç şeýle karar bilen Gurbanly 2018-nji ýylda şu datany ütkülip bilmäne haky ýok. Konstitusiýany bozmanyň haky ýok. Sebäbi sen näme iýdiňe gaýdyp, ýa-ni putешествие в прошлое edip, ýa-ni iýdiňe gaýdyp, şo ýerde sen datany ütkülip bilýär. Ýok, o kezapçylyk. Ýene şol bizim garaşlygyň günümizden ogurlaryna ýene kezapçylyk bolýar. Ine hiç şeýle many ýok. Men düşünýän bir many bolsa 27 oktýabr mysal üçin ýetdirme bolup bir topar adam öldü. Şol iki data gawat geldi bolýar 27 sentýabra geçirip bolýar. Ýöne oraya zat ýok. Şonuň üçin bu kezapçylyk. Bu adam kezapçylyk bilen prezidente gelene biz zat diýmedik. Bu adam kezapçylyk bilen setlerimizi ogurlap ýene bir özüni saýlanyna ýa-ni falsifikasiýa edip biz zat diýmedik. Bu adam gitarda saz çalıp adamı ölüp durka solny konsert berýär. Bu adam gadançylyk bagyny girdi, idiotluk bagyny dünýäde görkezip maskara boldy. Zat diýmedik. Bu adam indi öz oğluny paçalyga geçecek bolup öz oğluny ýagny prezidentlik wezipany padarka berdi. Öz oğluny saýlaw falsifikasiýa saýlaw setlerini ýene bir ýerde ogurlap öz oğlu üçin hiç zat diýmedik.
Indi gelen oğlan viza yerdip Türkmenistan yapıp başlap interneti açman bundan meter bolup bizim ayal gıyılarmada atak edip başladı. Bizim halkımıza atak edip başladı. Bizim halkımızdan bir beyli halklar ýaly halkymyzdan gorkok ilat ýasadylar. Şol 2 san keldi. Bunu absolut edýän MHM ýolbaşçylary, o pastovoy polisler, MHM'ler bunu düşünen oğlum. Akmaklar. Sen ol birini tutup ormandan alan o. Sen öz geleceğini yakyan. Köçede adamlar tutup gorkuzup. Sen öz geleceğini pomus tupir etken. Sebebi Türkmenistan ösmedi. Sebebi bilimler olmadı. Sebebi medisina bilimler olmadı. Medisina kıyıdın, oğlun, özün düşaytın ölüp gidersin. Ters operasiya olup, ters diagnoz olup. Okuwlarda sen oğlun çağan beylik döwletlerdäki halklar ýaly bilim alyp bilmez. Kimsiner? Kim alar bilimi? Baran yerine de beylik halklara göre pes bol. Ol Oxford'da okudup, o yerde bu yerde okudursun. Gurun yok birini. Gaty ise ikisini. Galany näme çyk? Doğru anlaşılmıyor. Ya olurun işim yok diýelim. Men arasa kezap, men kezapçylyk edip gelip ýör, günüm ortam bolýar diýelim. Olan bir ýol. Olan bir gurban bolýan, öňe çykyp milli lider hökmünde görkezýän kezapçylyk ýollar. Olam. Ýöne bize ol ýol gerek. Biz bu durmuşda ýörmeli. Bizim döwletimiz hemme adamlarymyz üçin bolmaly. Bizim baýlyklarymyz hemme adamlara ýetmeli. Ol oğodak, ýesen guldak oturun gelneje. Ýeközü çağlaryp bakyp ýören. Eğer ölen. Ol dargana taky kiçik maşgala günni doğrudan görýän. Şorum öz baýlygyny almaly. Sebebi bu Türkmenistanyň baýlyklary Gurbanuň diýär. Bizimki değil. Hemmemizinki. Her adama ýetmer şol. Biz benzokolonka döndürülüp benzokolonka bolduk. Ösem doga. Hani inovasiýa, hani tehnologiýalar, hani eksportyň ýa-ni oğuculuk eksportu. Hani ter tehnologiyalar açılıp Türkmenistan'da injinerler dörülüp, yani terde puduklar dörülmeli. Yok, bilimler yok. Niýeden olsun? Dine näme satyp pul alyp bolýan bolsa, şol ugruna iksan kezzap, ýa-ni investisiýa diýen bizim pulumuzy we benzokolonka döndürüp içinden çıkarsa bolýar pullar bolýar. Arkadak şäher diýe, ýene orada diýe, ay şol isyan zatlaryny goýýarlar. Salamu aleykum, hoş geldiňiz. Salamu aleykum, oňatdysyňyz. Gogo özüňiz gowmusyň? Hormatly vatandaşlar. Hormatly vatandaşlar, ine men ýene örekse 27-nji oktýabrda sagat 10-ny Aşgabat wagty bilen hakyky halkyň garşy bayramyna çağırýar. Sizin maşgalaňyz bilen, dosýalaryňyz bilen, doğun gardaşlarınız bilen, goňşy bolan bayram üçin bezenip, goňşy bolan bilen bayram üçin bezenip, köçe çykmaňyzy haýyş edýär. Biz agzybirliklerimizi görkezmeli. Diktator halk agzybirleşip başlasa, gorkup başlar. Halka zat diýmän o batışlary peterliň bular galyp menem ýok ederler, sizem ýok ederler diýip gürläp başlar. Ýadyňyza düşýärmi? 15-nji ýanwarda 2022-nji ýylda Gurbanly Berdimuhammedow gorkujugyna kabinet ministri we Howpsuzlyk Geňeşini ýürüýte açyk efirde görkezip hemme zady ýapyň zat edip 14-nji ýanwar güni gaçyp gitdi. 16-syna gelenine Kazakistan ýaly bolaýmady, meni öldüräýmediler bular diýip gaçyp gidip 16-syna gelenine birinji işi ýagny men welipeden gitmeli, men halk isleýän men bular öldürür diýip oğunu getirip koydy. Ahallady ýene bir gerek. Ýadyňyzda bolsa kezapçylyk edip. Indi men garry, ýaşlar gelmeli, ine goýun kandidaturaňyzy diýip bizim ýa-ni idiota ynanyp kandidaturalarymyzy goýup zat edip, halk bilen saýlawry geçirip zat edip, soňundan görsek обычный kezap öňküsi ýaly yalan aýdyp, halky allap, bütün dünýäni allap öz oğluny goýdy. Hemme ýurtlary tüýkürdi, hemme halka tüýkürdi. Joe Biden bu mesaj berdi. Bizim rolumuz, biz halk bolup öňe çykmaly. Arkada direk bar.
Men öňüm aýtdym, senata bark aýtdym, gürleşdim. Gün aýtdylar. Halk çykdym bir gollaly. Şoň üçin biziň arkamyzda Amerika dur. Biziň arkamyzda Ýewropa dur. Biziň arkamyzda hemme adat döwletler dur, Ukraina ýaly. Biziňe çykmaly. Putinin ine bir kunlukda ýüregi durupdyr diýip eşitdik. Çynmy ýalan aýtjak gel, biljek gel ýanyna bolup göremok, onu bilimem bolanok ýöne Putin köpe gitmedi. Bütün dünya Putin'e karşı görüşüyor. Bütün dünya. Niye artlan yüreğim olsa durur yürek. İnanın. Ben gemim görüyordum. O ne Putin şuraya 140 milyona kolay dövülüyordu. Ulu dövülüyor dolanır. 20 milyon giyece unid yatman dolanır geliyor. Mümkün ne? Biz giyece unid biznes ediyoruz. Giyece unid işleyen. Sağlanmadı yok bir firmanı yani östürmeyeni alt parmağına. Yıkılıyor. Bunu ne dövülüyordu östürüyor? Gurmanı ne dövülüyordu? Yani östürüp biliyor. Firde ne oldu? Keyip çekip, gitara çalıp, başlar çağırıp, öz köşkürünü ayrılıp Nimeye de geliyor, yani kömökçüsü var ama geliyor da bırdaktır, samırdak geliyor. Ondan rüyediyorlar da yani dine öz bekvidine kanunları, kararlar çıkarıp yani öz bekvidine işler. Bunu halk ölüyor mi? Halk kösünüp büyüyor, deportasyon lagırda yatır mı? Nimede, Türkiye'de, o yerde uları polis uruyor mu? Qaytip komandı veriyor, şolar berçe vurup, korkutup, şu yerde işini görün deyip. Bular Türkmenistan'ı ötürür. Bular öz parçalığını ötürür. Bular halkı kömek eder mi? Elbette yok. Yine şu dağıtları 2 koşmak 2 den 4 deyip men size düşündürttüm. Yine şuna karşı logika yok. Kim neyme deyse de yalan aydıptır. Hakikada seyredin. Biz dünyada Demokrat Koreýadan soň döwlet. Adamın hakları bozulup diktatör döwletlerin biri. Putin'in Gurbanulyň tapawdy. Gurbanuly öz halkyny edýär. Putin bolsa öz halkyny we Ukraina halkyny edýär. Ine tapawdy. Şonuň üçin biz Biden'a mesajlar vermeli. Biz Biden'a hatlar ýazmaly. Onu biz oňarys. Biz halk bolup galyp Biden'a görkezmeli. Häzir tolkun başlady. Yani Türkmenistan'ı Türkmenistan yani demokratiyanın bütün devletlerde demokratiya diktatura karşı uğraşıyor. Tolkun başladı. Şu tolkunu Amerika ve adat devletler alıp barıyor. Eğer biz imsim otursak, hiç tat etmesek, inanın, Gurbanuly gizlenip kalıyor diktatör hükmünde ve bir tolkunu bu torunsan Amerika'da adat devletlerin inni bollu uruşlar bes etmeli. Diktatör bolsa da beýlik döwlet çözmese da öz halkynyň işi zat diýmem diýip olaram gorar ve bütün dünýäni durnukly etjek bolup uruşlary ýatyrar. Ine şol güne biz ýetmäli. Şoň üçin tolkun diktatörçylara garşy tolkun gidip duka biz gelmeli. Biz turmaly. Biz şu tolkuna goşulmaly. Halk bolup galyp aýyrmaly. Ünslerin Kazakstan görüşüyor. Şolar Putin ýykyldygy ýurdun çalşýar. Biz şolardan galmaly. Biz Kazaklardan kim ýerimiz ýok. Biz Kazaklar ýaly baý ýurt. Biz bagty ýaşamaly. Salamu aleykum. Ýene bir gezek. Bagşlan Wa aleykum salam aleykum. Köp söz bermedin. Ine biz häzir şol Joe Biden'ın çykyş barada gurrun berdik we Türkmenistan basıp alan bir san tohum Berdimuhamedowlara näme diýerler Türkmenistan nämeçi biz 20-nji oktýabrda galmaly we eger galmasak biz näme güne gelir diýip ne şu arada gurrun etdik. Sizin goşjak zadyňyz barmy şu tema boýunça? Emgenini ne diýip düşündirýän? Bizde bäri Türkmenlerimiz yurttaşyna çykýar. Bizde vizalarymız, vazadymyz, başgatlara hiç ilişäre ýok. Yani Türkiýe milletlerinde viza var. Şular galyp bolmam hadi nemeden. Yani şu aralara viza goýdy biziň aramyzda. Öňküde ýokdy. Öňküde ýokdy. Öňkü näme bolsa şu vizalary Niyaz girip başladı. Öňü ýokdy. Niyaz girip başladı.
Mümkin doğrudur bolyn ýöne eger wiza giýersen beýleki döwletden wiza giýerler tamam. Bular Allah. ýurdu ýapmak üçin etdiler ony. Beýleki halklara wiza giýdirler, elbetde iki döwletiň arasynda şeýle şertnama bar. Eger bir döwlet wiza giýerse beýleki döwlet awtomatik ýagdaýda wiza giýdir. Eger bu döwlet diplomatlar kowsa şu döwletiň, ýani öz döwletine, onda bularam şu döwletiň diplomatlaryny şol meçhurde bularam kowýarlar. Şuraya bir deňlik bar-da. Şoň üçin Türkmenistanyň köne prezidenti diktator Niyazov Türkmen halkyny gorkuda, garyplykda we ýapyk ýerde saklamak üçin wiza giýdi. Ine şol wizalar bolsa da açyk mümkinçilik berýärdi. Rossiýa bark gelmäne, Türkiýe bark gelmäne, bir açyk döwletlere bark gelmäne mümkinçilik berýärdi. Bu bolsa Gurban Guly öz oglukysy howp görüp, dünýädäki bolup geçen zatlar görüp, bizim halkymyz daşyna çykyp, köp zatlara gözü açylyp, ýani bize garşy bular turarlar diýip, şonuň gözleri açylmasyn diýip internetde ýapdyk. Konvertasiýany ýapdyk, pullar bolup, bir ýerden özüne ýani internet ýabrdat alaýmasynlar diýip onu ýapdylar. Häzirim wizalara girdip, dünýä çykmasynlar, gözleri görmesin diýip, aňlary ýani ütkemesin diýip onu etdiler. Ine bir wakany aýdaýyn. Bizim bir aktivistimiziň dogany jaň edip bizim aktivistimizi söýýärdi. Ay sen beýle watan döwünüňi, sen beýle eýle zat diýip. Daşöwrde çykdy bolyn, ýani Türkiýe bardy bolyn, göz açyldy bolyn, jaň edýär. Hemme aýdan zadyň dogry ekeni. Şoýaly adamlar daşyna çykmasa, görgüler çykyp gören ok Türkmenistanyň bilen ok. Bir topary mümkinçiligim ýok çykmany. Ne pullary bar, ne administrativ ýani pasport alyp bolýar. Häzir pasport almak üçin häzir Lewapda may aýyna pasporta ýazylýarlar. Lewap vilayetinde. Niýde bar bu zatlar? Pasport almak indi problema boldy Türkmenistanda. Men size aýýana biz haklarymyzy goramasak, bizim wajyp günlerimizi, garşylyk ýaly günlerimizi goramasak, biz pasportyny ýerden algar. Ertir elementarny şahadatnama aljak bolsaň ylgarsyň. Çağaňa bir zat mektebe giýdirjek bolsaň ylgarsyň. Ýöne bir daşyna biri sen çağırsa ýa oğlun Hudaý saklasyn öleýse şonu gidip görjek bolsaň ýani wiza üçin ylgarsyň. Hemme zat ylgamaly bolsa. Biz haksyz halk bolar. Halksyz halk ilat bolýar. Şoň bar ýa. Sen näme pikir edýäň? Şu wizalar giýdirilmegi doğru zatmy? İçini gorap saklamaly, saklamaklyk ya da halky östürmeýän, ýagny şu aňlaryny saklamak, şunu hiç wagt öz haklaryny bilmesin, haklaryny görüşämesin, beýle halklar ýaly. Beýle halklarda bolup geçen wakalar görüp bize garşy galaýmasyn diýmeklikmi? Hawa, ýani biz aslında diňe Amerika diýdi, yani Fransa taraflara şu taraflara viza vardı. Ama Türkiye devletleri mesela Türkiye, yani Azerbaycan onlara viza yoktu. Çünkü hakiki doğru yani her yurt dışına çıkıp gözleri açılıyor köp adamın. Gözü açılıyor, giyiniyor. Her nemeler oraya internet platformaları, bilýärler, görýärler. Bizde yok şu zatlar diýip, onuň adam oýanyp başlaýar. Hakykat häzir köp adam Türkmenistanda imo ulanlar. Imoda bir fel ütüş goýa bolýan şonu ýa köp adam şonu ýani nemetmesinden bilen ok, indirmesini, imonu näde açmasyny bilen ok. Gorba düşünýän onu açmagy bilen ok gör. Şunu näde bilmeli, şu zatlar seni bilen bilmeýänler bar. Yani internet hasapdan nol. Bärik girip hemme zady öwrenýän, görýän adamyň soň oýunýa görýär, bizden näşip şu zatlar ýok diýip başlaýar. Dogrymy? Dogry. Bizde internet tarafı pes hakyky. Viza da bular gerek zady ýok viza aslında. Mence gereken Türkiye devletleri hiç ili eğer bizimle turan
Turan kurulya diye da neçe devlet Turan kardeşlik var ya. Ama Turan'ın berde peydatan yok da viza yok olsa. Ha o. Açık Doğru devlet olmalı ate. O viza gerek gel açık devlet olmalı. Doğru diýen. Ine şu ýerde bir watandaşymyz ýa-da ine men belledim şunu häzir göködeyim. Nur Muhammed Nasahedow ýa-da Nur Sahedow ýa-da täze nesil döretmeli. Onyň hiç wagt giýişler öz haklaryny guruşmaly. Biz dün guruşmalyk. Ertirem däl. Dün guruşmalyk. Şunem däl. Şoň üçin biz haklarymyza guruşmaly. Onyň häzirki günde Gurbanly we onuň ogly Kezzap Serdar bilen halkyň arasynda diňe emheme we polisler durandy. O ýerdenem gaty hazap etseň bir 3000 adama golay. Galany deril geçe bu tarafa. 3000 adam soňky 3 günde geçýär. Şo 3000 adam bütün Türkmenistany ezip taklap. Pikir etmeň Gurbanly bilen Serdar köçelerde tutsa we diýe akdiýa polis bölümine eltip ýanky alýa. Ýok. O yallaklar, ýöne şo yallaklaryň içinde bir 3000 tanysy bar, pul üçin mara öz dogony basmana taýar. Şu ýaly biz ruhdan gaçyp, ahlak taýdan gaçyp, şu ýaly biz ýanky öz däp desurlarymyzy ýitirip, adalatlygymyzy, öz gahrymançylygymyzy, öz wyjdanymyzy, öz nisbämizi ýitirip biz şunu geldik. Yallaklyk hormatlanýar. Yani kezzapçılık hormatlanýar. Bir kezzapçılık ay ýaşa bilýär diýerler. O ýaşamak däl, o seni meni talap ýören adam o ýaşamak däl. Bu torun kezzap türmede oturmaly adam ol. Biz bolsa şoňa aýyny şu ýaly ýaşap bilýär. Hatda çağlarymyz kim boljak diýsen öň kosmonawt, alim, ýazyjy, şahyr, aktyor, häzir hemme çağlar diýe emhemede işlejek. Halky talajak. Unutýarym. Täze nesilin niýeti halky tanımak. Bir nire var ya. Hani bizim ruh liderimiz, hani bizim ruhumuzu öňe kidip, yani betbaçylykdan çıkarıp bizi öňe ötüş ýoluna aktyp biljek adam. Hani bizim halkymyzy ahlak taýdan mysal hökmünde gürkezip öňe aktyp biljek ýazyjylar, aktyorlar, şahyrlar, gahrymanlar, halkyň içindäki sportsmenler, halkyň içindäki ýagny işeňir adamlar. Hani bizim liderimiz? Yok. Bizim liderimiz kim? Kezzap. El oğuşamakta Niyazowyň topuruny dünýäň çempionu bolan Kezzap. Gurbanly Berdimuhammedow. Men ýene bir şoň turatyny görkedeýin-mi? Halkymyzy görsünler. Ine şu adam halkyň tarapyndan däl, öz oglunyň tarapyndan karar çykardyp, özü milli lider belledi. Halkyň tarapyndan däl, kiçik halk maslahaty gurnap, onu özüne arkada ýanky adyn berdi. Öz-özüne. Şu adam, şu unutýarym, el ogşap duran adam, ine şoňa Gurbanly Berdimuhammedow diýilýär. Şu adam Niyazowyň oýnatgysy bolup, Niyazowyň Kezzap ministri bolup, Türkmenistan talap ýören adam, häzirki günde geplemeni kyn görýän, geplerine da seretsen ýürüň bulanýar. Şu ýaly Kezzap adam Türkmen halkyny 17 ýylda agyr güne getirdi. Diňe 2020-nji ýylyň awgust we sentýabr aýynda 100 miňlerçe adam öldü koronavirusdan. Şuň akmak siýasat üçin, şuň aýdyn akmak kararlar üçin bir topar adam öldü. Diňe kaýda men galanlara hata ededim. Şuň akmak kararlar bilen, şuň etmeler işler bilen bir topar adamy ykbaly, çağlary, öýler weýran bolup gitdiler. Ine siz yaraman doktora barýaňy da siz operasiýa edip bejermeli adam şonu etmeýän aýdyp ýör, aýdym çalyp ýör, ýanky owa çalyp ýör. Sizi bejermäge derek ine owa çalyp ýör. Şol adam şu ýaly
Yankı sizi becerip sizi operasiya etmeyen gitar alıp aydım hemmeler kuluyal var deyip yatırıp adamları sizem öldürdü. Siz yalaklar köpsün öldüren adam inşul. Ünütüyorum. El oşamakta dünyanın çempiyonu Türkmenistan'ın kezzap prezidenti Niyaz'ın elini oşamakta hemme ministrleri olup geçen dünyanın çempiyonu Gurbanly Berdimuhamedov. Indi bana şu komentariyada cevap verin. Şu videonun aşağıda. Şu adam ne milli lider oluyor? Kimin milli lider oluyor? Eğer de şu adam oşap durun adamın 26. dekabrda 27. dekabrda öldürülmüş olsa şu adam Niyazvi ve on yerine yanına küçük kezzap topar bilen gelip sonunda da uğram yok edip gelin adam olsa bizim saylov setlerimizi uğurlap halkımızı ölüp tuğka aydıp solun konsert veren adam ne millidir oluyor? Ne şu adam arkada oluyor? Kimin arkada oluyor? Kim şuna arkada diyen olsa utanın o. Şu sözü aydanınızda utanın. Bu arkada değil. Buna yine geldikleri kuvvet veriptir. Bu arkada değil. Bu olsa da öz tohumunun arkada. Bu milli lider değil. Şunun için siz ne fikir ediyorsunuz? Kim şu adam? Milli lider mi? Arkada mı? Ya da bu torun kezzap mı? Şunu aydın. Kıyın görmem. Yazın komentarlarınızda. Komentar yazmak isteyen adam öz fikrini yazıp biler. Siz komentar yazanınız bilen opozisiya bolmaýar. Men opozisiýanyar. Men siyasi guramam. Men giderli bizim siyasi guramamız var. Şu siyasi guramam yol oluştu men. Günne çıkışlar edip diyorum. Günne opozisiya hükmüne Gurbanlyga karşı hareketler ediyen. O diktator. Bizim demokratik opozisiya. Biz Biden'ın tarafında, Biden bizim tarafımızda. Biz adat devletlerinin tarafında, adat devletlerinin halkları bizim tarafımızda. Yine biz zulüme karşı uğraşıyor. Sebebi Gurbanly Putin'in zulmünün tarafında, diktatorluğun tarafında. Diktator. Eğer de siz öz fikrinizi komentariyada yazıp bilmeyen olsanız, onu siz özünüze ne bir devletin gраждан deyip bilersiniz ya da ne de haklı adam deyip bilersiniz. Onu siz kul olacaksınız. Şunun için yazın komentaryanızı, öz fikrinizi yazın. Fikrini yazanınızda da doğru hakkınız var. Öz fikrinizi aytmalı. Öz fikrini ayıp bilmeyecek olsan neye gerek yaşamak? Ne şeydir? Siz neye fikir ediyorsunuz? Doğru. Aydiyanlarını da koşulayan amından. Yani böyle el oluşamak diyen zat aslı böyle yani erkek adamın eline oluşamak aslında yok. Böyle Türkmenlerde bir el oluşamak Avrupa tarafta ayarlanan eline oluşamak var. Daha padişahlarımız da neçeme padişahlar geçti. Daha şolanın eline oluşulan yoktu. Sadece oğulları çağırlar olacak ne mi diye onda da bir halallık kılat razıyla anlatıyor. Ben de atlar beni ne mi diye inanım. Bulbul masrası. Hiç aydınca. Yine şu adam devletin baş tutani. Yine şu adamı kollap adamlar TikTok'ta, internette, onunla vah arkadağımız can sağ olsun, parahat asmanımız var. Ünütüyorum. Niye dövründe de parahat asman vardı? Ünütüyorum. Sovet Soyuzu dövründe de parahat asman vardı. Uruş yok. Hedir uruş olmaz. İnanın Japonya'da her 6 ayda birinci minister çalışıyor. Prezident yok öyle. Hatta devlet yankı iş yerine yetiriş hükümetin yol boşluksuz oluyor. Hükümetin yol boşluğu yok. Şöyle de uruş yok. Şükür edin uruş yok bizde. Hemçin bizde uruş olmalı. Halkımız az bir bolacak ol perda dediye şul MHM teröristleri, polis zombileri, Gurbanly Ataloğlu kisi halk az bir yankı giremezin deyip her da dediler.
Her zat edýärler. Siýasatçylar inanmaň, ular sizi alýarlar. Vilayatyň arasynda ýa-ni millet paraçylygy ýerdiýär. Häzir mene Afgan halky bilen millet paraçylygy ýerdi. Men ine Afgan halkyna ýüzlenjek bolýan. Ulu hormatly Afgan halky. Bizim Türkmen doğanlarımız. Biz bir halk bolup ýaşaýardyk. Türkmen halky her wagt başga Türkmenistan daşynaky türkmenleri hormat goýup syýlaýandyr. Ol diktatorlar size getiren ok Türkmenistana. Şul diktatorlar size yol veren ok. Haçanda biz azat döwlet guranmyzda siz Türkmenistana gelýärsiňiz. Siz Türkmenistana gelip Türkmenistan döwleti sizin üçin. Türkmenistan döwleti diňe Türkmenistan'da ýaşaýan türkmenler üçin, bütün dünyadaky türkmenler üçin. O İsrail bütün dünýäge türkmen İsrailler üçin bolýarmy? Şonu ýaly sizin Türkmenistan döwleti sizin üçin. Şonuň üçin ol akylsyz, sowgatsyz, bi-sowgat adamyň sözlerini ýa-ni gatyp ýörmän. Bizim halkymyzda häzir tragediýa gidipdir. Biz ahlak taýdan gatnaşdyk. Şul ikisini ele oşap ýören kezzaplaryň ýa-ni sebäpler şulardan çykýar. Bizim halkymyz däpde surlaryny ýitirip barýar. Bizim halkymyz wyjdanyny, bizim halkymyz öz watanyny ýitirip barýar. Bize başarsaňyz kömek ediňde gowlaň bizi. Pikir etmeň türkmen halky ýok bolup gider ýa ezilip öler. Ýok. Biz közden alar soraýyn, biz alar saklanyr. Ýöne kyn günümizde bizim bilen söýüşmän bize gowlu ber. Ul haýyş. Indi bi-sowgat türkmen halkynyň içindäki adamlar aýdýar. Öz gaharyny, öz bolup duran durmuşynda kynçylyklary dürüdün adama zat diýmen öz gaharyny Afgan halky, Siriýadaky türkmenler, Türkiýadaky türkmenler, başga döwletdäki türkmenleri çykarman. Olar ýa geroy bolýan bolsaňyz, watanyňyzy goraň. Olar ýa geroy bolýan bolsaňyz, şu ýaly el okşap duran adamy öňe çykartman, dastoýny adamlar öňe çykaryp döwletiň wagty geldi. Gahrmançylygyny görkezdiň häzir. Wagty geldi. Öz garaşlyk günüňizi bellemeni öňe çykyň. Türkiýede men Türkmenistanda däli. Çık Türkiýede bayda galyp, köçe. Al videonu goý YouTube'a, goý hemmere. Ine şu gün bayram günü men Türkmenistanyň garaşlygyny golýan. Oraya gahrman bolýan bolsaň, patriot bolýan bolsaň. Biz gaty agyr güne düşdük, tragediýa güne düşdük. Bizim sportsmenlerimiz ol döwletçan ýalaklar. Gaýtyp halkda höwet öğretmen, halka arzu vermen, halka umit vermen, gaýtyp ýegenlere sag bolsun, arkadagy serdary sag bol, arkadagymda sag bol diýip ýallaklar komandasyna geçip oturýar. Maskaraçylyk. Men ýene bir gede gaýýan, hemmäňize hormatly watandaşlar, bu men pikirim, mümkin men ýalňyşýan. Şul betbagçylykda diňe gurbanynyň günäsi däl. Bizim hemmämiz günämiz. Döwletçanyň ýa-ni ýallak Meredowyň bizim halkymyzyň MHM polis zombileriň neme MHM terroristleriň emme halkyň günäsi. Men gyrada men ýa-ni aktivist diýip bolanok. Bizim günämiz, biz şuna geldik. Näme köçede tutup ýören ýa gurbanlar ýallak diýen näme Türkmenistan daşynyň ýerine adamlarmy? Ýok. Bizim doğumlarımız, bizim dosyalarımız, näçe biz şolarla gülüşýär? Näçe biz şolar köçede aýdamda okýyldyryny? Sen bu torun ýallak ekenim. Men sana el bermän, sen ýallak diýip, näçe biz halkdan şonu saýlap aýramdyk. Öň näil bolýardy o bolardy? Niyazowyň ejesi we maşgalasy, Niyazowyň maşgalasy. Oğudun kogurly bilýärmi şol? Kıpçaktan. Şoň radnoy dwaýyň dogyny aýtdy maňa. Näil kogurly? Niyazowyň ejesi bigepeçilik edýärdi. Öz gaýyn tarapy şonu bilip, şol oğudan çykardylar. Iň ul maskaraçylyk. Iň ul maskaraçylyk adam
bizim döwlet ýolbaşçylygymyz bolýar. Sebäbi ýallaklyk etdi. Moskwa ýallaklyk etdi. Ýani Moskwadan gelen adamlaryň ýani erlerini uşak gezdi, çaýlaryny guýup gezdi we onu gördüler. Bir gulak asýan oglanjak şunu ulanyp bolýar, manipulasiýa bolýar diýip goýdular. Onsoň Türkmen däl adamlar Niýazyň ýanyna aklar. Gördüler bu el uşak beren çempion. Bizim ellerimiz oşar diýip muny goýdular. Türkmen halkyny oýnatdylar, oýnatdylar. Şulyk adamam öldürne Türkmen diýerler. Niýaz Fat Türkmenem delmedi aýdyn. Bagly Kürt. Men millet saýlamak, bagly Kürt bolmasa beýleki bolsun tapagy ýok. Tapagy ýok. Ýöne näçip Türkmen halkyny edýän? Näçip daşuzy ilatyny edýän? Näçip daşuzy ýaşaýan özbekler bar. Bir näçe ýyllardan bäri pasport alyp bilen o. Näçip Lewapdaky ýaşaýanlar haklary ýok. O ýerden alýat nebit galdary, näçip şu halka hiç hat beremdi. Näçip Maryilni kösüýär. Hemme nebit galyny alýat 70%. Galyň çykan ýeri döwlete bat. Satýar, näçip halky aç gelip ýör daş ýurtdy işler. Ine şu ýaly nidastoyny adamlar öňe çykyp, ýagny jogapkärçiliksiz, ýallaklar öz watanyny satmaga aňyda dursun, çagyny satýar, ejedini satýar. Şu adamlar öňe çykyp bizi dolandyrýar bolýan. Bular diňe korrupsiýa edip, diňe banditizm edip, diňe ýanky kezzapçylyk edip bizi kösüýär. Biz ýok diýmeli. Hökümet işinde işleyen adamlar ahlak taýdan ýokary derejede bolmaly. Biz saýlamaly olary, konkursdan geçirmeli. Ýokardan bellemeliler, zatky berdin diýip. Halk saýlamaly ony. Ses berip. Ine bolup geçen zatlar. Ine öz Türkmeniň gurbany boly. Bawaraply. Öz bawarabyny muny ýigrenýär. Öz oğudaşlar şunu ýigrenýär. Öz garyndaşlar şunu ýigrenýär. İdiot samsyk diýip. Muny hem diýjek. Ine şu ýaly hormatly watandaşlar, biz hemmemiz bir millet bolup aýaga almaly. Biz Türkmenistanyň grażdanlary. Hiç bir Türkmenistanyň grażdanyň ýa hiç bir welaýatyň ýa hiç bir adamyň beýleki adamyň üstünde haklary ullandy, pesemdärler. Ol konstitusiýada ýazylýar. Ýöne indi biz birlik birdany, döwlet başdany ýa ýolbaşçy saýlananlar halk tarapyndan saýlanmaly. Kezzap baswal ýa-da kezzap öz saýlak kezzaplaryny getirýär-de ine şuna biz düşýär. Şunu unutmalylar. Siz näme pikir edýäňiz? Ha, çykdym efirden. Hormatly watandaşlar, egerde Biden İsrail'i diňe golan, Biden Palestina halkamy golýar. Palestina bilen İsrail'in arasyndaky görüş, söwüş, uruş, terrorçuluk bir günüň netijesi. Bir mahal ýanky beýik watançylyk uruş uturundan soň dören problema. Ol ýatyn problema. İtlenik wagt galyp bilýär. Şöýerde iki döwlet oturup başga döwletleriň ýanky ortasynda meselen çözmeli. Palestina döwleti emile gelmeli. Ne şol emile gelmese, ne şol Palestina ýaşayan adamlar öz ýerleri üçin görüşürdiler. Şoň üçin haçanla sen adat aýtyp bilýän bolsaň problemalaryny, haçanla sen öz problemalaryny düşündirip bilýän bolsaň, onu sen bir netije getip bilýän ýöne, ine soňky ýyllarda Palestina halky öz problemalaryny düşündirip bilmän soň, haçanla bir halk öz problemalaryny hak tarapyndan alınmasa terrorçylyga geçmeli bolýar. Ine men şoň üçin Türkmenistana da aýdýan Türkmen halkyna egerde bir kanun esasynda edi bilmesek, ýani şu çalışmalary geçirilmesek, onu Türkmenistana grażny uruşturur. Ýerti köçelerde polislary, emhalary atyp öldürüp, ýani gijelerle öýlerini ýakyp başlarlar. Ine biriniň öýüni ýaksalar, onuň dogyny galnaşyba
Olum biler kim ýakdy, oň öýüni ýakar eşeýle gırardan uruşmaş. Türkmenistan bıtırar. Pikir etmem, Gurbanly bilen Serdar Berdimuhamedow saklap biler. Saklap bilmez. Türkmenistan bıtırar. Şoň öňüni almak üçin biz bütün ösen döwletleriň ýoly bilen bir gitmeli. Hükman Ýewropaýa ýaly ýaşamaly. Ya hükman Saud Arabiýa ýaly ýaşamaly. Ýöne biz adam haklaryny, adam gymmatlyklaryny gaty gorumaly. Her adamyň azat ýaşamagyna, azat işlemäne, azat ýa-ni işläp hakyny almagyna haky bardyr. Döwlet şonu berja etmeli. Ine bizim esasy düýp filosofiýamyz. Ýewropadan bize gerekli zatlar var. Amerikadan gerekli zatlar var. Saud Arabiýadan ýa beýleki döwletlerden gerekli zatlar var. Ýöne bizim däp desturmaga garşy gitmez. Ine şunu men aýtjak bolýan. Hormatly watandaşlar, şunuň bilen men efirimi utarýan. Sizin hemmäňize birinji bilen jan sağlyk arzu edýän, ikinji bilen sizin hemmäňizi 27-nji oktýabrda saat 10-da Türkmenistanyň Aşgabat wagty bilen Türkmenistanyň garşy bayramyny bellemegi çagyrýar. Niýe de bolsaňyz, baýdaganyň elinde bizim öz nasional eşiklerimizi geýin, ona geýmesemiz video ýapyň, TikTok'da ýa-da surat çekin, üýüşüp ýaşadyn Türkmenistan, beýik Türkmenistan, Türkmen halky, biz azat garşy Türkmenistan ýaşasyn diýip aýdym. Arkadagy Serdar, Alabaý Serdar, Alabaý ýa arkada o zatlar aýtma, o ýallaklaryň ulunýan sözleri. Men ýalňyja görkezdim ine Eroşyan milli lideriň ýallaklaryň sözleri. Biz onu aýtmaly, olmaz garçylyk. Hormatly watandaşlar, şunu men efir utarýan we size hemmäňize jan sağlyk arzu edýän we hiç wagt hiç kime öz haklaryňyzy gedirme. Haklaryň bolsa, sana dünýäde hormat goýular we sana ünsürler. Haklaryň bolmasa, sen haksyz bolýan. Sağ olun.